Hindistanyň premier ministri Narendra Modi Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani bilen Kabulda duruşup, iki lider Owgan parlamentiniň täze binasyny dawaraly ýagdaýdaşdy. Hindistan bahasy 220 milyon Amerikan dollaryna barabar bolan binanyň guruluşyny tehnik we mali taýdan gollaw berdi. Hindi we Owgan liderleri bu binany iki ýurduň arasyndaky dostlugyň nişany diýip häsiýetlendirdiler. Owgan parlamentiniň agzalary bilen gepleşikler geçiren Modi regiondaky ähli ýurtlary terrorizma garşy görüşde hyzmatdaşlyk etmäge çağırdy. Kosovadaky Katolik hristiýanlar Pristinanyň Mukaddes Tereza Ene saborunda Rождество bayramçylygyny bellediler. Yepiskop ýagny hristiýan buthanasyndaky iň ýokary derejeli ruhany öz Rождество wadatyny hristiýançylygyň katolik uğruna ýykyn edýänleriň ählisine bagş etdi. Mukaddes Tereza Ene sabory 2010-njy ýylda açylypdy. Siz Azatlyk radiosynyň şu gün täzelikleri bilen tanyş boldunuz.